Resmi Aşgabat tozonlu howada özüň alyp barmagyň düzgünleri barada maglumat ýaýratdy. Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senagaty ministrligi 29-njy maýda medeniýet serişdelerini tozonlu howada özüň alyp barmagyň düzgünleri barada maglumat berdi. Ýöne çap edilen maglumatda soňky bir näçe günüň dowamyny ýurdun käbir künjeklerini gurşap alan çal tozon aglalmady. Şemally howada we şemal ýatandan soň howada tozon saklanyp biler. Şol döwür her hili dowamly keselli adamlar öz saglygyny has esewan bolmalydyrlar diýilip beýanatda aýdylýar. Şeýle-de onuň mazmununy tozonly howada adamlara öýden çykmazlyk, gerekli mukdarda arasy suw içmek, gan basşy gödäwçilik etmek, dem alyş ýollary näsä adamlara medisina nikabyny geýmek maslahat berilýär. Türkmenistanyň Hidrometeorologiýa baradaky Milli Komiteti agzalýan howa hadisesi barada aralyň duduny getiren aýdylýan şemalyň tiyizligi barada ýa-da raýatlar üçin derur bolan beýleki maglumatlar hakda ne wakadan öň ne de soň maglumat berdi. Mälim bolşýany maýyň 27-sine geçilen giýje Türkmenistanyň Demirgazyk welaýatynyň tas ähli etraplaryny dudu tozon gurşady. Bu harasatyň agzalýan alamatlary Lewap welaýatynyň darganaty we Dänew etraplaryna da duýuldy. Finçiler aralyň dudunyň göterilip Merkezi Aziýada şeýle howa hadisalaryna ýol açanlygyny aýdýarlar. Şol sany maýyň 27-sinden 28-sine geçilen giýje Türkmen paýtagtyny hem çal tozon gaplady. Bu barada Aşgabatly Finçan Mamrat Bugaýew 31-nji maýda telefon arkaly beren gurrungyny 3 gün mundan odal Aşgabada aralaşan çal tozony adamlaryň ilki ömürdir öýdenligini, ýöne gysga wagtda onuň ömürde çal tozon onuň mälim bolanyny gurrun berdi. Finçi aýyň 27-sine giýje penjireleri açyk galan ýaşaýjylaryň ir seher oýunyny, öý goşlaryny we mebellerini 2-3 mm galyňlykda çal tozonyň gaplap alanygyna şaýat bolan nuklaryny olaryň öldüğüne salgylanyp gurrun berdi. Aýyň 29-ny göz ýetimleri 350-400 metr bolan bolsa 30-ny şo göz ýetimiň giňligi bir bolupdy 600 metre ýerli ondan aňyrsy bolsa çarlyman görnenok 500-600 metrden aňyrsy çarlyman Uraşgabat diýip Finçi Bugaýew aýtdy. Ol söhbetdeşligiň dowamyny Türkmenistanyň paýtagtyny gurşap alan çal tozonyň yerli ýaşaýjylaryň gündelik durmuşyna täsir edenligini gurrun berdi. Şol bir wagtyň özünde Finçi adamlaryň köpçülikleýin media we medeniýet serişdelerini agzalýan howa hadisesi barada alymlaryň we lukmanlaryň çykyşlaryna garaşýanlygyny, ýöne hiç bir platformada bu hakdaky hiç ýyly maglumatyň berilmeýänligini sözüniň üstüne goşdy. Ýa-da 28-den bäri adamlar özleriniň çağararyny, soğluklaryny mümkin kadar angus ýagdaý bolsa çağarar bagyna iýberen oklar. Şo adam dem alsalar şoň iýiniň bir gowup bilen turmazy bolmagyny dem alys ýollaryna diýanyň ýetjekligini adamlar aňýaly şol üçin iýberen oklar. Oňdaşyndan giýjelerini şol her kim özüniň öňündäki artyk soğlugyny alyp ýa-da ýaşly adamlar özüniň dem bolşy bilen şäher heýleýäklaryny radyny gurrunlaşmaýan çykýatlaryny olam garlyny 4 günler o ýagdaýlarym ýok. Diýip paýtagty Finçi Bugaýew belledi. Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senagaty ministrligi tozonly howa barada 29-njy maýda ýaradan maglumatyny ýokurgan basşyly adamlar öýkün keseliler, dürli allergiýa dertli adamlar maşgaly lukmanynyň gödäwçiliginde bolup, olaryň maslagatyna dolu eýermelidirler diýilýär. Resmi beýanatda dudu, tupan, çal, duman we agzalýan howa hadisesi baradaky beýleki maglumatlar agzalmaýar.